Herkese salam. Men Resul. Güýmence TV kanalyna hoş gördük. Bugun size videomda Play Market'däki oýunlaryň beskaneşni görnüşde nähili ýüklemeligini öwretjek. Onda näme? Başlaýlyň. Ilki Play Market'e girýäs, islendik bir oýunyň adyny belläp alýas. Ine bärde birnäçe oýunlar bar. Soňky wagtlarda meşhur bolan PUBG oýun hem pul köpeldilen görnüşde alyp bolýar. Meselem şu ýerde Monster Dash adyny belleýäs we Happy Mod diýen programmasyna girip şo ýerde gözletýäs. Happy Mod programmasyny nerden alyp bilýäs? Men bu programmanyň linkini aşakda goýaryn. Siz şo ýerden ýükläp alyp bilersiňiz. Ona girýäs. Programmamız açıldı. Bu ýerde gözlege basyp ýanky almakçy bolan oýunumyzyň adyny ýazýas. Soňra gözletjäs. Ine bu ýerde oýun çykdy. We üstüne basyp şu ýerdäki ine %83% işleme mümkinçiligi badyk görkezýär. Ine menne birazçyk Wi-Fi tutansaň surat açylmany. Siz şu ýerden ýükläp alyp bilýäňiz. Ine indir basýaňyz ýükle. Bir reklama görseňiz ýükleme mümkinçiligi alýaňyz. Ilk başda gireňizde programma 10 sany ýükleme mümkinçiligi berýär size. Reklama 30 sekund ol kyn zat däl. Bu program arkaly siz Clash of Clans'yň hem puly köpeldilen ýa-ni beskaneşni versiýasyny hem şu ýerden alyp ýükläp bilýäňiz. Menä dostlar, programma ýüklenip başlandy. Menä bu ýerde ýükleýär. Videomuz şundan ibaretdi dostlar. Eger videony halam bolsaňyz like goýmagy we kanalyma podpis etmegi ýatdan çykarmaň. Hemme sag bolun.